okaň. 43-nji jelese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan, terjime halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhissalatu vesselamyň ýaşaýşyndan Dersimiz barygly Medine-i Münewweräge. Pygamberimiz bärde Mesjidi Gubada bir muddat boldy. Ondan soňram Medinäň özüne bardy. Şu zamanda ýöne Medine bilen Gubaň arasy küllen ýabşygyldy. O zamanda judamyşdyk. Arada fasyla barmyşdyk. Ähli Medine Pygamber aleyhissalama garşy çykyp hoş geldiň aýdyp Hoşallyk bilen Ebu Eýýub Ensary razyýallahu anh öýüne jaýlaşyp, oşa Medine Münewwerde mesjit salman durdular. Otam şol awwalky ýylky Pygamberimiz Medine Münewwerede baranda Mesjid-i Gubada Kulsum bin Hadim diýen adamyň öýünde bolupdyr Pygamberimiz. Şu täze biriniň öýünde bolýar. Şu awwalky ýylda şo bende aýrylypdyr diýýär. Başdan eden sylag hormaty yz ýandan azar gelipdir-de aýrylypdyr. Heniz Pygamber Hudaý selam Mescid-i Nebewini, Pygamber öz Medinesini töketmeziniň töketmäkä Benun Neccar diýýär. Pygamber Hudaý selam daýylaryndan bular. Şu Benun Neccaryň bir başlygy bar. Arap dilinde oňa Nakib diýilýär. Şu başlyklarynyň biri ki Esad ibn Zurar radıyallahu anh şu dünýeden gaýdypdyr. O zaman Benu Necaryň adamlary Nebi Aleyhisselamyň ýanyna geldi, ýa Resulallah şeýle şeýle başlygymyz dünýeden gaýtdy, näme? Bize başlyk tik diýdiler diýe. Bize başlyk tik diýipdirler. Nebi Aleyhisselam olara ýüzlenip aýtdy diýe, siz meň daýlam, siziň başlygyňyz, nakybyňyz men özüm diýdi diýe. Olam ola şoňa hemişe ýaşaýşynda iftihar ederdiler diýe. Ki Pygamber Aleyhisselam biziň nakybymyz, biziň başlygymyz diýdi diýe. Şu o zamanda her bir taýfaň, her bir jemaatyň bir başlygy bolarmyşdyk. Gadym türkmenlerde han bolarmyşdyk. Serdar bolarmyşdyk. E, şu günde ýaşaýyşda-da şeýle-de. Ýaşaýyşda bir eçer maşgalaň adamlarynyň içinde bir baş bolýar. Görseň bir taýfaň içinde-de baş çekýän adamlar bolýar. Din, diýanat ugurda-da şeýle bolýar. Odam haýsy bir eçer maşgala şu başlygynyň gadryny bilmese, türkmenler näme diýýär? Baş bolmasa gewürläş diýýär-de. Başyň gadryny bilmeseň, hotba-hot şu jamaat näme etýär? Ugur çaşýar. Başlygyň gadryny bilmeklik gerek. Şu bäş barmak bolýaň. Şu bäş barmagyň içinde haýsy baş bolsa goý. Hawa, nezer beriň goýaýyn. Baş haýsy? Size külejäni görýäňiz, size külejäni. Size küleje baş sada. Şu bolmasa, şu dört bilen bar hem liwan tutup bolanak. Pil tutup bolanak. Itar kerpiç göterjek hem bolanak. Hemmesi size küleje bar ya. Görýän gapdaljykda du. Boýy da küle özüniň özem gapdalda ýatyr ha. Ýaşaýyşda olsam şo başlan gadryny bilmeseň, yzy nirek bolýar bilýäňmi? Dörtden hiç iş bitenok adam. Dörtden hiç iş bitmeýär. Otam şu taýdan eneňdir, ataňdyr. Käsi bolýar içer maşgalada ata ýok, ene başlyk getýär. Ata bolýar, ýa şu ahun molla bolýar, ulama bolýar. Haýsy bir jemaatda şu başla bolýar, şu başlan gadryny bilmeklik gerek ýa. Başlan gadryny bilmeseň, baş bolmasa göwrüläş da sonra. Gury endişe iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa diýen Magtymguly. Gury endişe iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa bir bir baş gerek, her bir zatda şo baş bolup, şol barahym işi öwe çekmeli. Ondan şu nakip diýen kelemäň özi Kur'anda da geligli. Sure-i Maidede Galiben 12-nji aýatynda. Ve iz ahazallahu mithaka bani Israil ve ba'athna minhum isney aşara naqiba diýär Allah Taala. Ve iz ahazallahu mithaka bani Israil ýatlaň ol wagtyny Allah Taala şu Yahudilerden. ähdi peýman aldy. We ba'atna minhum itneý aşara nakiba. Şolaryň arasynda Allah Taala 12 däne nakib başlyk goýupdyr diýýär şolara. Hudaý Taala Beni Israilleri ulakan-ulakan sylaglar edipdir. We galallahu inni ma'akum. Allah Taala şo wagt şol ýehudilere aýdan gepi bar Kuranda. Şu kuni şeýle, şo hitap maňa saňa da şeýle. We galallahu inni ma'akum. Allah Taala aýtdy diýä, men siz bilen, men Allanyň mededi, kömegi, nusreti. Ha, men siz bilen. Hasan, la in aqamtumus salat, eger namaz dogry suratynda ýerine ýetirseňiz diýä. Hudaý Taala aýtýan zatlary bar da. Şuň hemmesi zahyren zerer. La in akamtumus salat eger namaz dogry suratynda ýerine ýetirseňiz, namaz dogry suratynda ýerine ýetirjek bolsaň mesjide gaýtmak bolýar. Işiňden üzmeli. We ateytumuz zakat zekatyňyzy berseňiz, men Allahyň mededi siz bilen diýýär da. Indi malyňdan üzmeli. We amantum bi rusuli meniň pygamberlerime iman getirseňiz diýýär. Pygamberlere iman getirmeklik näme forum? Pygamberimiz sahabalar eý biziň oturyşymyz ýaly otyrlar. Nebi Efendimiz mübarek mejlisinde la yu'minu ahadukum hiç bir siz mu'min dälsiňiz diýipdir Pygamber şolara. Siz mu'min bolmaýaňyz diýipdir. Indi Allah Taalanyň ýanynda magbul bolmaýaňyz diýipdir. Ondan soň indi näme etmeli? Hatta yekun hawahu taban lima ji'tu bihi. Ta zamany ki ýürek islegleriňiz meni Muhammed Mustafa getiren şerigatyna taby bolmaly diýýär bilýäň. Ýürek isleglerimiz bar, iýesimiz gelýär, içesimiz gelýär, geýesimiz gelýär, gezesimiz gelýär, awadanlanasymyz gelýär, toý tutasymyz gelýär. Hemme isleglerimizde şerigata görä bolmaklyk gerek. La in aqamtumus salat Allah Taala Allah Taala mededi biz bilen boljak bolsa, şu zatlar bizde bolmaly. Namazy dogry suratynda ýerine ýetirmeli. Namazyň bir daşy bar, rukusy, sejdesi, kowmasy, kadasy. Namaz üçin okamaklyk we mesjit baka mesjide gitmeklik ýani. We ateytumuz zekat, zekat malyň bermeklik. We amantum bi rusuli men Allanyň pygamberlerine iman getirseňiz, boldumy bolsam ýok. We azzartumuhum diýe. Pygamberleriň kömekçisi de bolmaly diýipdir da. Pygamberiň ýoluna kömekçi de bolmaly diýipdir. Ondan soňra we aqradtumullaha qarzan hasana. Allahyň ýoluna garzy niku. Töwereginde muhtaç bar, garyp bar. Üstüne çekmänjek, persent urmanjak, lezzet urmanjak. Näme diýen başardyňdan garz berýärsiňiz. Om näme çekýärler? La ukaffiranna ankum seyyiatikum. Şu etýän ýagşylyklaryň bereketini Allah Taala günäleriňizi bagyşlajak diýipdir. Şu dünýede. Günäleriň bagyşlamasynyň bereketi näme bolýar? Başyňdan musibat aýrylýar. Başymyzdan musibat aýrylýar. Başyňa näme bela gelýär? Ýa bela, ýa imtihanna. Belalyk biziň bolup ýörşümizden bolýar. Ve la udkhilannakum jannatin tejri min tahtiha'l anhar. O dünýede de Hudaý Taala hol bag-bustanlykdan saljak diýipdir ki, akarlar ike, baglar ike aşagyndan akar akyp barýar. Ýani yzyna tehdit etýär Hudaý Taala. Femen kefere ba'de zalike minkum. Her kim şu size nygmat berdim, 12 däne başlyk dikdim diýär Hudaý Taala. 12 däne başlyk dikdim diýär. Şu forum size syladym men diýär. Femen kefere ba'de zalike minkum. Haýsy biriň mundan sonra kafir bolsaňyz da. Naşükür etseňiz. Allah Taalanyň azaby gaty tutumlady, gaty güýçli. Ýani şu taýdan berlen nygmatlaryň barahyň gadryny bilmeklik gerek. Berlen nygmatlaryň gadryny bilmeklik gerek ýani. Ýol ýitiren adam diýipdir. Olar ýeke berlen nygmatlaryň gadryny bilmehe diýip. Peygamber Hasan olar diýipdir şeýle şeýle men siziň diýipdir. Siz meň daýylam diýipdi ýa-da. Men de siziň nakybyň başlygyňyz, özüm size baş bolup beter hoş boldy diýip. Ondan şol awwalky Peygamber Hasan hicret edende Medine Mekke-i Mükerremäň iki däne başlygy öldi diýip. Häk pygamberiň Janyna duşman bolup gelen başlyklardan iki nefer öldi diýýär. Biri kim? Walid ibn Mugyra. Walid Mugyraň ogly. Halid bin Walid Hazreti Halidiň dädesi ölüpdir da bilýän. O bir kim? Umeýet ibn Halaf. As ibn Wail başly. As ibn Wail öldi. As kimiň dädesi? Amr ibn As. Halid bin Walid, Walid ibn Mugyra, As ibn Wail, Amr ibn As. Dädeleri kafir geçipdir Hudaý saklasyn bilýäň. Dädeleri kafir geçipdir. As ibn Wailiň dastany märufdyr. Ol barha eşendirsiňiz. Şo şo bir kafir ike Mekke'de girip ýerle Mekke'nin adamlary saf sada mişdikde. Ýa şeýle mişdik ýa beýle mişdikde. Ortada adam ýokmuşdyk ýani. Ýa çyndan kabul ederler mişdik ýa külün inkar ederler mişdik. Ortada hiç zat ýok diýe ýani. Munafyk ýokmuşdyk-da ýani. Çoğu tada ýalandan bir adam musulman diýse ýenji diýe. Ýa çyndan musulman bolup, haka durup, jennetden umyt edip, Allahdan sogap hantama bolup, wurlana razy bolmaly. Ýohun da hem kafir bilen bolmaly. Ortada hiç kim gezmemişdik ýani. Onuň üçin As ibn Mail hä kafir Mekke'de aýlanyp gelip ýa näme etýär? Gabrystanda ýol düşýärmiň? Gabrystandan adamlaryň süňküni tapýar. Ölüp ýatan adamlaryň süňkleri bar. Hulasa barmagyň süňküdir, goluň süňküdir, gapyrgaň süňküdir bir süňk tapypdyr. Ondan o da çüýrük süňk diýýär. Şu çüýrük süňki alyp gaýdypdyr adam. Nirek gelýär? Pygambaryň ýanyna gelýär. Näme diýjek? Kyýamata ynanmaýan adam şu. O dünýe ýok diýip beren adamlar bar. O dünýä gidip gelen mamy diýip beren adamlar bar, bu da şolaň biri. Şu zamanda da bar. O dünýä gidip gelip beren mamy diýip berenler bar, şeýdemi? Ay kim baryp gelip dur o dünýä diýip berenler, bizim türkmenleň arasynda bar. Otam ýaňky gelýär, Pygamber Hudaý salamyň aýlan tapypdyr şu. Dogry Pygamber Hudaýyň ruburusynda, garşysynda durup, fefettehu beýne ýedey süňk şeýle, adamlaryň süňküni awratdy diýe şeýle. Çüýrük süňkmüşdir. Oňa oklap göberdi şeýle. Ýel alyp gitdi diýýän süňküň awnuklaryny. Çüýrük ýatan süňk-de. Ýa Muhammed o diýipdir. Eýeb'asallahu hâzâ ba'de mâ alim? Aý Allah şuny direldermi? Şony çüýrenden soňram diýe. Ne yaparym direlmez şu çüýrük süňk diýipdir-de. Kabul etmerlemişdik şony. Akyllylar Allah'yn kabul edipdirler. Allah'yň barlygyny bilýärler, Halygyň barlygyny bilýärler, emma şu ölen adam ölýär, gabra girýär. Näçe ýyldan soňra baryp görseň, belli bir şehit hudaýlyk adam bolmasa, küle jeset gum bolýar da küllen. Külli jeset gum bolýar. Peygamberimiz başa diýsin aýtýar da, Kulli beni Adam, adamlaryň ogluň uşagy beden jesedi gabra girende hemmesi ýebla we ýakulu turab diýär da. Çüriýär we gum iýýär şonda diýär da. Bedeniň belli bir şehit, belli bir hafyzy Kuran bolup, amyly bir Kuran bolup, çyn Hudaý Taalanyň ýanynda bir welilik derejäni almasaň, umumy suratynda gabra girende soram çüriýär, gum şony iýýär, gum bolýar küllen. Illa ajbu dem diýipdir Pygamberimiz, meger guruň süňki diýýär. Şu bil oňurgaň bar, bil oňur, soňky süňkünde türkmen oňa türre diýýär-de, çommalyp duran zat bar-a. Iki ýanbaşyň ortasynda şoňa ajbuddem guruň süňki, illa ajbuddem pygamber şol guruň süňki çüýrümeýär, minha hulik. Ha. Şondan ýamaşdan adamlar bejerjek diýipdir-de. Adamlar ýeriň aşagynda, şu gum ýeriň aşagynda girjek biz, şek ýok. Çüýrüjek şek ýok. Külli beden gum boljak, dargajak, emma şu aşakda şol bir süňk galjak diýip pygamber aleyhisselam. Jäbi siýah insan da. Adamzadyň häki dänesi da dänesi. Onam ýan Kasym ibn Maille ynanman ýerleriň biri, Eýeb'asallahu hâzâ ba'de mâ alim, Allah şuny direldermi, näme yaparym direlmem şuny diýipdir. Pygamber hawa naam hawa diýipdi. Ýeb'asallahu hâzâ, Allah Taala şuny direltjek diýipdir. Summa yumituke seni öldürer ýöne diýipdir. Summa yeb'atuke göre girdiňmi, şu göm çykyp gaýdarlar şo da ruh öwrülip şonda jesede girýär diýýär da. Üç däne soraga jogap bermeli, berse cennet, bermese cehennem bolýar şular. Thumma yudkhiluka nara cehennem. Sen lawurdap duran oda girersiň diýipdir. Şu aýdany şodur. Kuranyň ahyrky aýatlary inipdir şonda bilýän. Kurany okymaly, Kurany manasy bilen okymaly ýöne. Arabyny okyp bilmeseň-de, okyp bilmeýäne manasyny oky ýöne ähli sünnetden. Fikr et oky Kurany. Awalam yaral aýaty Kuran inýär, o da şoň hakynda. Awalam yaral insanu anna halaknahu min nutfa awalam yaral insan Aýaşa kafir insan görmeýärmi? Kyýamat ýok diýip berenler görmeýärlermi? O dünýä gidip gelen ma diýip berenler görmeýärlermi? Näme görmeli? Anna halaknahu min nutfa bizi Allah şun bir damja suwdan ýaratdyk. Fa iza huwa hasimun mubin gör bu insan bu gün bize duşman bolup gelýär Hudaý Taala. Şu insan bizi düşman bolup ýa. Düşmanlyk ne yaparym? Ve daraba lena meselen ve nesiye halka. Bize Allah'a misal urdy. Allah başararmy? Ya başarmarmy diýip diýe. Ve nesiye halka öz hylgatyny, öz ýaradylmyşyny diýe ýatdan çykardy diýe. Gale men yuhyil izame ve hiye ramim. Ba tamam jüret aýtdy diýe. Men yuhyil izam. Süňkleri kim direltjek? We hiýe ramim halinki çüýrüp ýatan süňk. Ho, gumuň aşagyna şu wagt milliard milliard gum. Çüýrüp ýatyr süňkle. Ne ýaparym direlmeli diýýär da. Allah Taala şoňa jogap beripdir. Aýt şolara diýýär. Kul yuhyihallazi anshaha awwala marra aýt şolara ol zaty direltjek şony awwal ýokdan bar etdi diýýär. Awwal nirden gelipdir hi? Bir damja suwdan Allah Taala ýaradypdyr. Wa huwa bi kulli halqin alim. Soňra Huda Taala ulukan mesal urýar soň bir ýandan. Ahyryn aýy haý sure Ýasin ji. Ulukan mesal urýar. Bir damja suwdan mesal urdy. Indi iň ulukan zatdan mesal urýar. Awalaysallazî halakas semawati wal ard. Aýa ol zaty ki asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. Biqadirin ala en yahluka mislehum. Aýa şu Allah kadyr dälmi? Şu form ýamaşadan ýaratmaklyga diýýär da. Akyl näme diýýär? Bir zaty ki şu asman ýeri saklapdyr, ýaradypdyr, ýokdan bar edipdir. Oňa ýamaşan ýaratmaklyk Hiç zat däl ýaly. Ne form ýaratmaly? Innama amruhu iza arada şeý'en en yekula lehu kun feyekun. Bol diýende bolýar diýýär. Hudaý Taala size bir gudrat ýani bilýäňmi? Biz şu mobil bejerjek bolsak nagat kellämizi agyrtmaly. O onuň barham palança karhana bejerip muňa bilýäň. Dürbün bejerjek bolsaň, näme bejerjek bolsaň, nagadyr amada gerek. Emma Allah Celle Celaluhu şeýle bir gudrat şo, näme bol diýse şo zada bolýar diýýär. Bidun nakşeýe gabli ýani. Biz nagada fikr etmeli oňa bilýäňmi? Nagşa dökmeli, mühendise barmaly, oňa barmaly, çyzmaly, bozmaly, ahyr bir zat edip çykarýarsyň, soran ýegaň gaçyp dursuň, şu zada şeýle bolmaly näme çyksyn diýip. Emma Allah Celle Celaluhu näme bol diýende bolýar, aýny şol aýtýan jüreti bolýar. Allah şuň ştatyny beýtmeli diýen günüň hiç zada tapylmaýar ýani. Şeýle bir gudrat şol ýani bilýäňmi? Şoňa ynam etmekdik ýani. Nälekem şolardan da ömür geçipdir. Ogly Fatih Mesr boldy. Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhu da awal peygamber Hudan sana kän düşmanlyk eden adamdan biri de. Kän düşmanlyk etdi. O Habeşadan da baranda kän düşmanlyk etýärdi. Hem ahyr haklygyny düşünýärler de İslamyň. Dolanýar musulman bolmana gelýär adam. Adam peygamber şony beýet etmediler, peygamber beýet etýärler. Beýet elini uzadanda, peygamber elini uzatýar, beýet etjek bolup Ol yzyny çekdi diýýär Hazreti Amr ibn As. O näme ýere çekýän diýipdir. Ony ýa Resulallah diýipdir, günälemiň bagyşlamaklygyny isleýän diýipdir da. Günälem kän gül pygamberlik pygamber garşy durupdyr da, çok idatdy. Günälemiň bagyşlamaklygyny isleýän diýipdir. Ony ýa Amr aý Amr sen bilmeýäň diýipdir pygamber sallam. El islamu ma yehdim yehdim ma kan kana qablahu. Bir musulman bolsa kamil, awal musulman sen näme günäden bolsa Allah taala hemen af etýär, sen bilmeýäň diýipdir diýýär. Oşa suratynda beýet etýärler bilýän. Walid ibn Mugaýra Hazreti Halid bin Walid radiyallahu anh. Nagat gawurdy şla musulman bolsa bilýän. Musulmançylyk demeger näme diýen ba? Musulmançylyk näme diýen ba? Şu musulmançylykda adama zerer barmy? Islama oraya ýaşamaklykda adama zerer barmy? وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما diýýär Allah Taala. وماذا عليهم näme boljak şolara diýýär-de, kafirlere diýipdir, bir nisbet munafyklara diýipdir. وماذا عليهم näme zerer bar şolara diýýär-de. Näme etsem eger? Law amanu billahi wal yawmil ahir. Eger Allah bilen kyýamata iman eden adamlara näme zerer bar diýýär-de. Ve enfekû mimma razakahumullah Allah'ın berenden Allah yoluna harc etmeklikde näme zerer bar diýýär. Bir adam İslam'a iman getirsin da. Kur'an'a iman getir. Näme zerer bar? İslam her näme diýipdir biziň peýdamyz. Takkal goý diýýär. Takkal öz peýdaň. Bir sen serçetde görä sen şu wagt. Internetden serç etseň görüň sakgal syrmaň zererleri musulmanlaryň gürrüňde kafirler bir zatlar ýazypdyr ýeňsäň gaçyt eý waý äslen eldigler ýalak dära sakgal goý diýipdir hawa näme zerer bar durşy peýda şu wagt mährem namährem zenanlar otagtyly bir sagtys hop şu raýat etmekde kime peýda bar yslamda şunda adama bir zerer barmy şunda Ýa haýsy bir şerigat halal edipdir, peýda bar, haram edipdir, zerer bar. Içki içme diýipdir-de, arak içme diýipdir. Näme? Kime zerer bar? Özüňe zerer bar-da. Özüňe peýda içmeseň. Haýsy bir zady ki şerigat aýdypdyr, şony etmeklikde bize peýda bar ýani. Ey kaşki biz musulmanlar din form üçin tekde, ay el çeksen aýt, nädip dursuň muny? Näme? Nefsine taby, şerigatyň peýdasyndan habary ýokdur. Yani korona gelende ne kadar adamlar habardar boldy bilýärmi? Koronadan müňlerçe barabar İslamyň kanunlary biziň ýaşaýşymyzy goraýar şu. Yani beşer dikişin bar ahim düşünmeklik gerek yani. Şo ýylda Pygamberden Medinä barygly Hazreti Aýşe radıyallahu anha bilen şo ýyl Pygamber toý edipdir otam. Näçe ýaşynda? 9 ýaşynda öýüne getirýär. Otam ştada kafirleň ulakan bir gyýkçygy bardy, bilýän mulhitleň. Ha. 9 ýaşynda ýaka bilen toý edipdir, palan edipdir. Hop, namart sen şonu sen şondan aýyp aljak bolýarsyň. Hop, sen şunda aýtda, şi pygamber bir ummatyň ygtyýarynda janpeda ýoldaşlary bar. Näme diýseň bolýar diýip diýen ýoldaşlary bar şuň. Şu 11 däne aýal alypdyr, fakat şuň bir jejigi şödre diýmeliler, şu şeýle däl. Hop, sen eger merdanegi ýetjek bolsaň, ynsanyýet diýýäň. Hop, sen aga şunda aýtmalylar, şul adam pygamber. Bir ummat şuň ygtyýarynda, külli Medine şuň ygtyýarynda. Jany mal şuň ygtyýarynda. Şu şunuň içinden gelipdir, 11 däne aýal alypdyr. Hop, biri dünýeden gaýtýar Hatija. O biri kim bolsa mahan öýe gelen ir ýanynda özi gorkupdyr, hlas ony ýola salypdyr. Şu 9 däne aýal şu şuň sekgisi dulmuşdyk diýmeliler şolar bilýäňmi? Her gasyň näçe oglan uşagy barmyşdyk, näme nagat gawy adam bolmaly şu. Şony aýtmalylar şol aýtjak bolsa bilýäňmi? Emma ýok. Şol häki-de bilýäň, häki bir siňek siňek be siňek bir hektar Gül ekip goýsana, şu bir hektaryň içinde bir şunýaly tezek bolsa, siňek tezeň ýüzünde, siňek şoň gül bilen işi ýok diýdi. Siňek bolup batdygy şodan bilýäňmi? Bulan da şu bolup batdygy şo gara şol aýlanyp aýlanyp bir tezek tapmaly da. Onam Hazreti Aýşe radıyallahu anha şo peygamber alypdyr. Hop şu haçanyň gürrüňi 1400 bir zat ýyl mundan gürrüň da. 1400 mundan ol 9 ýaşyna gyzda näme heýkelledi? Biziň özümiz ýadymyzda bilýäňmi, Talyban şu 40 ýyldan mundan owal kelas ewwel, kelas dowamdaky gadymky äkizleri görseň bar ahim, şu zamanyň bar ahim, 18 ýaşyndaky jawan oglanlar ýalak. Şeýle dämi? Heýkelli heýkelli türkmenler ol. Indi şu ak towuk bize kem berdiler. Duzdaky belini üýtgetdiler, ýagdaky bir taý üýtgetdiler. Indi görýäň, gün-gün jyzmalak bolup barýar, gün-gün bara. Jawan oglan ýürip barýar, şeýdip barýar, bu detejiginden şuny aljak. Hemmesini syrat etdiler. Şo zamanda 9 ýaşyndaky gyz näme heýkel, näme jossa, näme forma sen hem bilmeýän ki wagt näme mamyşdyk. Ýene bir zat bar da geň galmaly zatçy, Hazreti Aýşe radıyallahu anha pygamberimizden soň hem 46 ýyl ýaşapdyr. 46 ýylyň içinde pygamberimizden soňra ha. Pygamberimizden 46 ýyl soňra ýaşanda Allah bir sapar men näme diýdim şuňa berdi diýmäpdir şu. Ýani Aruz hanym razy, damat teka bolan razy, töwereginde bilen narazy. Akla gelýän gurulmuş. Aruz hanym razy. Damat teki razy. Hop şular nardaşlar, şular näme? Akylly adam şular. Akylly adam däl hiç wagtda şey dälmi? Hatta Peygamber Muhammed öz hakynda gelýär da biraz futuhat geldi diýär. Jengi Bedir gelipdir, jengi Uhud gelýär, jengi Ahzab gelýär, mal gelýär bir mugdar. Mal gelýär da. Orta mal gelýär hem Peygamberin zenanalary häki garyp günden täze indi bize çykjak giňişlik bolsun ýa Resulallah bize palan ber, bize palan ber diýmän durýarlar Peygamber Aleyhisselama. Biraz bize de giňişlik bolsun diýipdirler da. On Peygamber Aleyhisselam şularyň aýdanlaryny söýmäni Şu peygamber olgu bolmaly la. Küllen 21 aýlap bar hem gahar bolupdyr hele bile peygamber. Küllen gitýär başy biriniň öýünde. O bir uzak dessan, şoň bir has ýerine aýtjak bolýan. Şonda Allah tebarek we taala hukm indirýär. Ya eyyuhan nabi, qul li azwajik in kuntunna turidnal hayatad dunya we zinata. Ey peygamber, ey peygamber Huda, bar dinarlaryňy aýt diýe, dünýäni isleýän bolsaň-da, gawulyk bilen ýol aljak. Ýok, ahyrda isleýän bolsaňyz-da şu garyp günüňde razy bolmaly diýen gürrüň ha. Şu aýat inenden soňram Pygamber Aleyhisselam öňçäk Hazreti Aýşaň ýanyna gitdi şonda. Nagada akylly balyga zenana Hazreti Aýşaň ýanyna gelýär, ýa Aýşa şeýle şeýle bir maslahatym bar saňa diýipdir. Pygamber Aleyhisselam hem heleýlerini gowurýar, ýene beter Hazreti Aýşany beter gowurarmyşda. Onda bir maslahatym bar diýipdir, ýöne diýipdir, hawlukma diýipdir şoň Pygamber Aleyhisselam. Men aýtjak zadyma fikir et, gitdi ene-ataň bilen maslahatlaş, osam jogap ber diýipdir. Onda näme ýa Resulallah diýipdir. Onda şeýle şeýle aýat indi. In kuntunna turidnal hayatad dunya we zinata fata'alayn. Huda Teala şeýle diýipdir ki pygamber heleýleri eger barahym size dünýe gerek bolsa geliň gawlukdan ýola salaýyn. Senden jogap bermän hawlukma diýip. Soň oglanrak görýär. Bir wagtda men dünýe gerek diýen ýalak. Aňsat däl-de, o gawy zenanyň elden bermeklik. Onda howlukma git, ene-ataň bilen maslahatlaş. Hemen size jogap beremem, Hazreti Aişe, Ýa Resulallah, men sen hakynda, sen hakynda maslahatlaşmaly men diýipdir. Men sen hakynda maslahatlaşmaly, men maslahatlaşmaýan, maňa, maňa sen gerek diýipdir. Ýa-da o-da Eruz hanym razy ýani. Bular narza bolup geldi, 1401 ýaşly soňra bilýän. Ondan soň Peygamber o zenanlaryň ýanyna barýar. Ýa-da aýat okaýar-da. Olar näme diýýär? Hazreti Aişe näme diýdi diýýär. Her zenanyň ýanynda Hazreti Aişe näme diýdi? Hazreti Aişe diýdi, bize şony aýtýar diýýärler. Hemme şo günde razy bolupdyrlar ýani. Oňa çok önemli şol bir hut gürrüňde da, taryhy da okuýaňda, ýa külen her bir memleketde bir düzgün bolýar da, gyzgyn ýerde, gyzgyn hawaly ýerde gyz oglanlar çalamjak balyga bolýar diýýär da. Boluga çalamjak ýetýärler diýýär. O kime gerek bolsa klipi de bar meň ýanymda. Bütün dünýede şoň ady bar ahim. Her bir ýurtlarda 7 ýaşan, 9 ýaşan gyzlary şo ýurtda hiç bir aýyp bilmerlemişik. O şo zamanda peygamberin wagtyndaky munafyklar elinden geleni etdiler peygamberin tersine. Eger şo zamanda şo aýyp bilinýän bolsa aýyp tutarlar ahim şo şeýde. Şolaň ferhenginde bar zat bir tebigy zatmyşdyk da. Amma sen şu öze bir zat orf bolup öýlenýär-de, bunu millet kabul edildi. Şu atamany bilen siz lider bolup gelýärler, bu tazy ýurtuk, o tazy ýurtuk. Hiç kim iradalanak. Hem 10 ýyl mundan, 5 ýyl mundan oý, nätip ýaň diýip, orta ederler hyýabanyň ornuna. Emma indi tebigy bolupdyr, şo bilýän. Hiç kim zat diýenak. On şonda şoparly düşünmedi. Ondan şondan Nebi Aleyhisselam Mekke Mukarremde Medine gelende Medineň suwlarynyň hemmesi şordy diýe. Birçe däne guýy bar, Rume diýe adyna. Bu da ýehudynyň elinde, bir ýehudyňkymişdik. Bu da teýsizçi ýehudylar da. Bularyň içinde gawyny tapmak kynmyş şo zamanda da. Pulsuz bermeýän ha. Suw baýat pul ynanmaly. Galan suwlar bir içer ýaly suw diýýär da. Sahabalar zatlar ýa çären dökedip suw ynanýarlar. Nebi Aleyhisselam şonda diýdi ýa, haýsy bir adam şuny satyn alsa, şoňa jennet bar diýipdir. Hazreti Osman radiyallahu anh şondan satyn alýar. O elam etýär-de, küllen aga mundan melek her kim aljak bolsa, ýöneje alybermeli bilýäň. Sadaka-i jariýe diýilýär bilýäňmi? Jari diýen näme akyp duran da? Bir ýakan sadaka da bolýar. Sen şu atamana bir ýetimiň garnyny doýurýaň, ajyň garnyny doýurýaň. Bu da sadaka. Gawy zat, ýene jari akyp duran ne? Iýdi, içdi, Otam malahym kuwwat döredi, tamam boldy digi tamam boldy. Şo mukdar sogaby bar. Emma nagada sadaka näme jary akyp durýar, şol akyp durýar. O şu guýy şu wagtda Medinede bar. O ta kyýamat çenli her wagt şondan suw içilse, şo sogap Hazreti Osman razyýallahu anh näme etjek ol? Baryp durjak bolýar. Şo suratynda Hazreti Osman razyýallahu anh ha, elam etdi, her kim mundan melek suw aljak bolsa, şo suratynda alybermeli diýipdir. Otam şu sada bir Ýaşulyň biri barmyşdyk, Sirmi bin Ebi Enes diýe. Medine Münewwerede ýaşulyň biri, diýseň ýaşuly, Hazreti Sirmi radiyallahu anhu iman getirmäne gelýär. Ýaşuly adamyşdyk. Şu ýaşulylygynda da butperestlik etmepdir. Ýaşulylygynda da muwahhidmişdik diýýär-de. Bir ulakan sorag da Pygamber Hudaý şu pygamber wagtynda pygamber bolmazdan öwünçek näpür ibadet etýärmişdik? Näpür ibadet etýärmişdik? Sure Zuhrufda 28-nji aýatynda gelýär şoň jogaby. Wa ja'alaha kelimeten baqiyeten fi aqibihi la'allahum yerji'un wa ja'alaha Allah Teala biz aýlandyrdyk, karar berdik tauhidi diýe. Ve ja'alaha kelimeten baqiya. Bir baki kelime aýlandyrdyk diýe. Fi aqibi İbrahim peygamberin yzynda hemişe şu ehli Medine'de ehli tevhid barmyşdyk. Ehli Mekke'de ehli tevhid barmyşdyk yani. Şu butperestlerin içinde tevhid şolan anı barmyşdyk yani. Ýöne maglup bişikde aýdanyňa gulak asan akla, bilýänle barmyşdyk, ýöne kän sesiň çykaryp bolmamışdyk diýýär-de. Hazreti Sirmi radiyallahu anhu da şolaň biri Peygamber sallallahu ýanyna gelýär. O şu suratynda bir abitmişdik diýýär, rahipmişdik. Mesihi boljak boldy bir tarap. Soram olaň alyp barýan düzgün kän söýmän mesihi de bolman galdy diýýär. Mahsus bir otag barmyşdyk. Şu otagyna adam zenanalary in, in haram adama salmardy diýýär. Zenana aý başlanda şol otaga salmardy diýýär. Kimiň ibadet etýärsiň? Abudu Rabbi Ibrahim diýip aýdardy. Men Ibrahim pygamberiň Rabbine ibadet etýän diýip, şo bolam şonuň ana tauhid barmyşdyk bilýärsiň. Biziň aramyzda tauhid näme bolany? Fakat bir Hudaýa sygynmaklyk bolany, bilýärsiň. Eger fakat bir Hudaýa sygynmaklyk bilen tauhid bolýan bolsa, iblis tauhidi ýonda şo. Iblis göze Kuranda. Rabbi erini Rabbi en Rabbi enzirni ila ýewmi ýub'asun ýa Allah meni gördüň gyp berse adama adama tazany ijaza berdi. Hudaýdan diläp durda şu şey dälmi? Fakat towhid towhid bir Hudaýa sygynmaklyk bolsa bar. Iblis towhidi şu. Yani akidesi bir Hudaýa sygynmaklyk da bir yani. Dogry kafir yani. Müşrik däl yani. Şimdi bilen aýtýan adam, towhid diýenleri bir Hudaýa görä bolmak. Ha bir Hudaý bar, aha tygynmak däl diýeni. Bir Hudaýa görä bolmaklyk şert diýeni. Otur şonu Peygamber Hudaýyň ýanyna gelýär. O şondan iman getirip bir näçe däne beýt şer aýdypdyr ştada. Şer uzak bir şer. Tevafi Kureyşin bizin aşra hacca 10 ýyl peygamber Medine'de galdy diýýär. Ýuzekkiru lew ýelka sadikan mewatiýa köpden köp millete gürrüň berdi, belkem Alla kömek tapjak bolup diýýär. We ýagrizu fi ehlil mewasimi nefsehu muhtelif möwsümlerde haj etmäne gelýän adamlar, şony Pygamber zor özüni arz etýär şolara, dawat berýär, kim meni äkitjek diýipdir-de. Pygamber 13 ýyl Mekgede gezýär, Bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah üçin dawat berýär, bir de kim meni äkitjek diýipdir şolara. Bir arka gözleýär we ýagrizu fi ahlil mawasim nefsehu. Şeýle dawat berse-de, felem ýere men yu'i we lem yerid da'iye diýe. Hiç bir jaýgahy tapmany ahyr kim alyp gaýtýar ähli Medine alyp gaýtýar ýani. Felemma atana azharallahu dinehu ol wagty ki Muhammed Mustafa Medine geldi Allah dinini aşkar etdi. Fe asbaha mesruran bi tibata radiya Medine muny berdi gidi diýseň razy boldy diýe. We alqa sadiqan we tmannat bihin nawa Hakka işte dost tapyp ýüregi şady jaýlaşdy. We kana lehu awnan minallahi badi Allah tarapdan oňa nagadyr kömekçi boldy diýe. Pygamber näme gürrüň berýär? Yaqussu lana ma qala Nuhun li qawmihi. Nuh pygamber aýtýan zady diýär, şo Nuh pygamberiň beren gürrüňi. Wa ma qala Musa iza jabal munadiya. Musa pygamberiň beren gürrüňi. Her bir pygamber gelipdir, biziň pygamberimiziň beren towhidini gelip adamlara düşündiripdir. Fa asbaha la yaghsha minan nasi wahidan. Bu gün pygamber şeýle bir derejä ýetdi. Hiç kimden gorkanak diýär. Qariban we la yaghsha minan nasi naya. Ýakyn bolsun, daş bolsun, Pygamber hiç kimden gorkanak diýär. Biz näme etdik diýär adam ora? Bedelna lahul amwalu min jalli malina diýär. Malymyzyň baryndan, ullugyndan taban tutumdan pygambere harç etdik diýär. We anfusana indel wa'i we sa'siya diýär. Öz janlarymyzy diýär, şo pygamberiň ýolunda harç etdik diýär-de. Ýöne fakat iman nämişdik bilýäňmi? Mallaryny harç edipdirler, janyny harç edipdirler. Ve na'lemu ennallaha la şey'e gayrehu. Dagyk bilýäris ki Allahdan başga mabud ýoklugyny. Ve na'lemu ennallaha efdal hadiye. Allah Teala aňyr baş behtin hidayet etgüjinde biz onu bilýäris diýýär. Ahyrky bir beýti näme? Bir geň kep aýtýar. Nu'adillezine ada minen nasi kullihim. Her kim pygamber bilen duşmançylyk etse, Biz de şo bilen duşman diýipdir sadaşy. Jemi'an we in kanal mujibu musafiya. Ýakynjak gardaşymyz da bolsa diýipdir, biz şo bilen duşman diýip aýtdy diýýär-de. Indi külleň özi diýanatda alyp barýan ýolunda sen şo özi pamyk ekýäň, arpa ekýäň, bugdaý ekýäň, bag ekýäň, haýsy bir zat ekseň ek aga. Şuny suwarşyň ýalak otarmaly-da bolýar. Otarmasaň bar ahym, çolan çolanýar, ýandak gelýär, garagyn gelýär. Bok gara diýýär-de türkmen oňa. Ol okan zatlar bar ahym. Çolaşýar seň mehsulyňy aýyrýar, bilýäňmi? Diýanat ýoly-da şeýle. Alyp barýan ýolumyzda biziň oturmaly adamlarymyz bar. Biziň kenara çekilmeli adamlarymyz bar. Biziň göwrämizi çekmeli adamymyz bar. Ýogsam näme etýär? Seň iki goýunja imanyňy, zadyňy haraplaýar ýani. Oglan uşaklarymyz eger dogry boljak bolsa, hetmi şol teleki ýerden biziň gorymaklygymyz gaty gerekli ýani. Wa biziň musa musulmançylyk aý ganymat bolsa bolar, namaz okysa bolar. Hudaý Taala şu wagt biziň aramyzda tondrow diýen adamlaryny aý falany tondrow beter gaty gitýär diýýär-de. Allah Taala şolara Hizbullah Allaň jamaty diýipdir. Düşünip bilýärmi? Biziň aramyzda tondrow diýilýän adamlara Allah Teala näme diýýär? Hizbullah diýýär. Sure Mujadele bardyr, 28-nji paraň başjagazynda ahyrky aýat okyda gör. Allah Teala näme diýýär? La tejidu kawmen bir kowmy tapmarsyň, haýsy kowm bolsun da, bir kowmy tapmarsyň diýýär Hudaý Teala. O kowm näme forum? Yu'minuna billahi wal yawmil ahir. Ol kowm Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun. Imany bola-bola, Ýuwadduna men haddallaha we rasulahu, Allah bilen pygambara ters bolup berenler bilen dostluk etsin diýe. Beýle bir gowum tapmarsyňyz diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bir gowmy tapmarsyň diýýär Hudaý Taala. Şu imany bolsun, imany bola bola Hudaý bilen pygambere ters bolup berenler bilen dostluk etsin diýýär-de. Beýle bir zat bolmar diýýär Hudaý Taala. Walau kanu abahum. Şu ters durýanlar atalary bolsun diýýär. Ew abnahum ýa oglan-uşaklar bolsun. Ew ihwanahum ýa doganlar bolsun. Ew aşiretehum ýa taýfalar bolsun diýýär. Wagty ki görýär ata, ene, dogan, gardaş Hudaý şerigata tersmi? Şolar bilen dostluk etmeýär. Şolar bilen barhydyr gel etmeýär. Gatnaşmaýar. Salam aleýkum we aleýkum esselam bes etdi. Biziň aramyzda şol şeýtseň näme diýerler? Aý, etjeksene, beter gaty gitýär. Allah şu aýatyň ýerinde näme diýýär? Ulaika hizbullah. Allah jemaat şolar diýipdir. Olar ki Allah Taala razy etjek bolup tewerekleri ki Hudaýa ters şodan gewresini çekýärler da. Sen şu özüňe bassa göra sen bir bilen dostluk et. Şeýle sen duşmanyň bilen gezip beren bolsun. Näme diýýär Rowşan, kabul edersiňmi? He? Biz bir bilen dostluk edeýli. Keşe men duşmanym meni gezip beren bolsun. Bolarmy şeýle bir zat? Hiç wagtda bolmaýar. Aslynda kabul etmeýän adam bolmaýar diýende Hudaý Taala da bolmaýar şuny diýipdir aga. Sen iki görýärsiň jeleseler bar, şerigata ters. Olara düşünşen akla, sen düşünşipdirsiň. Başarsaň sap sada aýtdyr dur, bolmaýarmy? Gawruk bilen gewräni çekip de bar ahim. Allah Taalaň rezaýetini gözlejek bolsak, Hizbullah boljak bolsak, hetmin Hudaýyň duşmanlaryndan ýa bilmän duşmanlyk etýänlerinden, ýa bilmän halap şerigat amel etýänlerinden biz gewrämizi çekmeli, ýogsam Hudaýyň welisi bolup bolmaýar ýani. Näce bir özüňi basanda kabul edemek diýip dur. Hawa sen bir hanabada bilen gatnaş, ki şo hanabada sen duşmanyň bilen gatnaşyp bilen bolsun. Hawa sen edersiň şony. Ebet edip bermersiň. Hudaý da şony aslan kabul etmeýär. Ahyrky aýy sureýe, haýsy sure boldy? Mujadele. 28-nji paraň baş şagyny okydy görde, ama Allah'ın gada etýär, Hudaý tägä gada etdirmiş. Onam şondan şu suratynda näme diýýär? Nuadillezine ada minen nasi kullihim. Her kim pygamber duşman bolsa biz de şoňa duşman diýipdir diýýär. Ha. Ýakynja gardaşymyz da bolsa biz şoňa duşman diýipdir diýýär. O şonluk bilen Tawram Pygamber Hudaýdan şol awwalky ýyl, ikilenji ýyl on gyble öwez bolmak bolýar. Şu tarapy öwez, şu wagt, şu tarapy aşak şeýle mi? Bu tarapy ýokary. On Medine Münewwere şu tarapda bolsa, Mekke nirde demiştik? İleride demiştik. Mekke ileride diýär. Ha? On Peygamber Hudaýdan Mekke'de duranda bir form durmuşdyk ki Mekke'de öňünde Beytül Mukaddes öňünde durmuşdyk. Beytül Mukaddes nirde? Dogry Medine'nin gaýra tarapynda diýär. Medine Mekke, Medine Mekke Medine'nin ilerisinde Beytül Mukaddes dogry gaýrasynda diýär. Indi Peygamber Hudaý Medine baranda şu Allah Taala hukmuna görä bir 16-17 ay Beytül Mukaddese garşy namaz okypdyr. Mekke'de ka bir hon durardy diye ikisine de bakardy diye da. Medine baranda hukm bolýar 16-17 ay beýlek bakýar. Mekke'de o Beytül Mukaddese o gaýrakdan indi Mekke arkada galdy indi. Peygamber Hudaýdan gawy bolýar şu gol kybla öwez bolsun. Ýürek islegi şo bilýän. Zor asmany gördü Hazreti Cebrail sen gelerim diýip. Onuň ahyrda Allah Taala hukmuna gelýär şonda. Ol kybla öwez bolýar, namaz jamaat durly, heleli yzda du. Erkekler psada du, peygamber psada du, dogry gaýrak bakyp durly hany. Kybla öwez bolýar, şonda peygamber şeýle dolanýar, Allah'ın bileti şeýle. Külen kybla şondan sonra nere bolýar? Mekke Mükerreme bolýar. Ýaňky ikilenji paraň baş şagyny oky. Seýekulus-sufaha'u minen-nasi ma wallahum an qiblatihimul-lati kanu aleýha. Seýekulus-sufaha'u nälekim samsyk nadanlar aýdarlar diýe. Ma wallahum an qiblatihimul-lati kanu aleýha. Öňki kybla beýle bakýarlar. Näme dolandy diýip alan samsykly keplerler diýe-de. Öyle wagt pygambere samsykly keplerler bolsa, maňa saňa da samsykly kepleýärler ýani. Nätip ýaňyz? Diýsene diýsene. Ha. Öyle men hazır öyle sen o şu bizim öz Türkmen ilerlemde şu halka kän erziş berip durar şu. Ay halk näme diýer, halk näme diýer. E şu halk biziň zindigimizde näme? Näme şulan bir dahyly bar diýende halkyň iýeniň berýän, içeniň berýän, baryp puluň berýän, suw puluň berýän näme berýär halk bize? Bergi mal diýip soraýan barmy? Çörek mal diýip soraýan barmy biziň aramyzda? Halk biziň zindigimizde näme erzişi bar? Halykyň seň zindigiňde ne kadar? Halyk hemme zat şöyle edip dur ki, Halk, halk diýip ýa bilýäňmi? O halyga görä boljak bolsaň, pygambere dil ýetiripdirler. Seýekulus sufaha'u ýakynlykda aýdar samsyklar. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu aleýha. Awal kybladan näme ýüzüne öwürdi diýip aýdarlar diýýär. Pygamber kepläpdirler, maňa saňa da kepleýärler. Eý, şu formada sen ýoldan barýaň da bir ýola. Onam gapdaldan biri saňa bir zat diýe. Ferezen diýeýilla. Sen hamana ýaňky şäherdaryň roftegeri bolsaň. Hyýabanlar arasynda ketme işiň şo. Döwlet agaň işine gelip dursuň. Ýoluň aşgallaryny hapalaryndan çykarýarsyň. Gapdaldan biri gelip, "Eý, nädip kepýäň? Iş boljak mundan." Sen şoňa näme diýýärsiň? Saňa näme diýýäň? Saňa näme? Iş meň işim, saňa repti ýok kim? Saňa degişli ýeri ýok kim şeýle? Eýnen diýanatda da bir şoparym bolmaly. Sen pygambere meňzeş boljak bolýaň, hejaba geljek bolýaň, halal haram saýgarjak bolýaň, gapdalynda bir habarlama at dakjak bolýaň, şatda dur, saňa näme diý şoňa. Şu kadar purruk bolup durlar bilýäň. Kafirlere meňzeş bolup belle, hiç kim at dakanak. Pygambere meňzeş boljak bolýaň at dak. Saňa näme agajan? Saňa ýetipdirmi şo? Gaty bolmaly aýtjak bolýan, bilýäňmi? Dälin taýak ýeňer diýipdir diýe. Ezbet ki ýumşak bolup dursa näme Kuranyň boýun utanmaly, uly utanmaly bilýäňmi? Baba şo bir adam ogurlyga gidende heýwaý men görämasla diýip diýýär şo. Ogurlyga gidende men görämok, ogry bir gorkýar men görämasla diýip, bu Hudaýa ters gezip diýýär. Hudaýa görä bolup berenleri utandyrjak bolup gezip diýýär, görýäňmi? Nirek baragly taraply bilýäňmi? Beter najurda. Biziň gawşaklygymyzdan bolugly. Otam şonluk bilen gyble öwez bolýar. O soram Allah Taalanyň hökmüne şu tada ýaňky Zekat buýrulypdyr. Baş fitre buýrulypdyr. Gurban aýt gelipdir. Fesalli li rabbike wenhar nätenekel köterde gelýär. Fesalli li rabbike aýt namaz diýýär şonda mevzu. Wenhar damak çalmaklyk, gurbanlyk diýýär. Kad eflaha men tezekka gelýär, baş fitreň hakynda inipdir diýýär. Oşallyk bilen ahkamat islami ýuwaş-ýuwaş näme etýär? Kemala garşy urýar. Indi öwde näme bar? Indi öwde kafirler otada dek oturmaýar da ola. Ola da razy diýär yslamyň ötelligine. O şolluk bilen bar hem Jengi Bedr orta gelýär. Elbetde Jengi Bedrde sahabalar da jeň diýip gitmepdirler. Ittifaky bir jeň bolýar Jengi Bedr. Jengi Uhud ýene bernameli bilen bolýar. Jengi Bedr bir nahasa bolýar da. Häzir Ebu Sufýan musulman bolmadyk wagtynda Mekgäň baýlarynyň zatyň sermaýasyny alyp Şama gitýär. On pygamberden habary bolýar. Leşger gelýär. Häki öýünden çykarylan pygamber da, obadan çykaryp goýberen pygamber mallaryny basyp alyp galdy kafirler. Äpber gaýtdylar, soň bulan maly bilen halal boldy. Şo basyp almany öňünden çykýarlar. Olar da habar bolýar, aňyrdan leşger bilen gelip, ştada birden bir jeň orta gelýär. 313 nefer bir ýerik, 1000 nefer-de bir ýerik. İnşallah, inşallah nesip etse, Njy gün size aýdyp bererin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.